gelen boldy-da. Ynha, mirabyň özem ýetip gelýär. Aý, men bileýin, şuň bilen bir bellisini edeýin-ä. Gelin amanlykmy how, saglykmy? A, şükür Hudaýa. Sag amanlyk menme. A, şükür, şükür. Öý-içerler, çagalar hemme gurgunmy? Hawa, şükür Hudaýa. Aý, bolýa. Arma ber, mirap. Aý, baý bol, özüňe barma. Aý, sag bol. Hä. Diýýäne. Hä. Şu seni hälden bäri bara öwüpjik durdum-da. Ýöne seniň bara bir kemçiligiň nä bar? Näme kemçilik? A, o näme üçin jümmiň suwy püle-pülle, a, meňki taňkyrap ýatyr-a? A, sebäbi, şo sebäbinem bileňokmy? A, ýok, bilemok. A, sebäbi näme, olaryňky giň, seňki bolsa darajyk-da-how. A, dar bolsa gelip giňeltdir. A bor oglanlara aýdaryn gelip giňeldi giderler. Aý dur dur dur. A şöyle gurçugally mili hiç ugry ýokda. Aha. A siz onsoň haçan berýäňiz? Nämäni? Ýapragy. Wah. Şondan soň gijelerine-de beriberýän, gündizlerine-de üç-dört gezek berýän. Ýöne onuň bilýäňmi näme? Şu irli maýdalsy bolmagy nämedenka? Sebäbi siz turmanka berýäňiz. Nämeni? Ýapragy! Gurçuga! Mirap aga. Ha? Oň turanyny nädip bilmeli? Nämäň? Gurçugyň? Ha, o gurçugyň ýatanyňky. Hä. Şu egri bolup barýa, sap parça aşak bolar durar şeýdip. Ha. Turanyň gozy dimdik bolar durar şeýderdi. He. Onsoňam how jany gelin bir Jaýlaryňyzy bir käwagt ýeljiretseňiz bolmaýarmy? Bary-ýogy Mirap aga, iki deşigimiz bar. Ikisini açyk goýýas-da. Bä. Hä, onda gelin onda gaýratyny sagamaýynsa, men ony ýöredim. Bolýa, bolýa. Heý, Mirap aga, a tokurtgany birden ýadyňdan çykaraýmaweri. Hä, bor, bor, häzir onuň oňkyny düýbüne kesip seňkä goýup bolar. Bolýa.